Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Goloýda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Paýtagtyň orta mekdeplerinde okuw tamamlayan 18 ýaşyny dolduran okuwçylaryň arasynda harby gullugy ekidilýänleriniň bardygyny habar berdi. Ondan odal daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanyň studentleriň arasynda ýurda Türkmenistana dolananyny Aşgabatyň aeroportundan göni harby gullugy ekedilenleriniň bolanlygy barada ýurt içinden habar gelip gowuşdy. Şu maglumatlaryň fonuny dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna Türkmenistanyň orta bilim, ýokary bilim we harby gulluk barada gurrun edilýär. Hormatly dinleyijiler, biz gepleşigimizi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy, Türkmenistanyň ykdysady, syýasy, jemgyýetçilik durmuşyndan uzak wagtdan bäri habarly Hudaýberdi Haly bilen dowam edýäris. Hudaýberdi gepleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Şu günler Türkmenistanyň orta mektebi gutorduş synaglary tamamlanýar Hudaýberdi. Üstümizdäki hepdelerde ýurdun ýokary hujaýlaryna giriş synaglary başlar. Okuw tamamlanan ýaşlar yerli hem de daşary ýurt ýokary hujaýlaryna okuw girmäge tynanşarlar. Indi beýlek tarapdan ýurtdan gelip gowuşan maglumatlarda orta mektebi tamamlayan 18 ýaşyny dolduran raýatlaryň harby gulluga çagyrylýanyny gaýdylýar. Şol bir wagtyň özünde daşary ýurtlardan ýurda dolanýan türkmenistanly studentleriň käbirleriniň Aşgabatyň aeroportundan göni harby gulluga ekidilýänligi barada maglumatlar bar. Bu wakalar bir näçe ugur boýunça käbir soraglary döredýär. Bu Türkmenistanyň orta bilim, ýokary bilim we harby gulluk barada soraglary ýüze çykarýar. Ilki şu soragy bilen başlasa Hudaýberdi. Näme üçin türkmen hökümeti ýaşlary harby gulluga çagyrmagy howlugýar? Ine bir ýerde esasy mesele ýurdun ýolbaşçysynyň öz arkaýynlygy, rahatlygy, ýagny ýurtdaky goşunyň sany olara köp goşun gerek. Eger Türkmenistanyň tutýan meýdany ägir uly, onuň serhedini goramak üçin müňlerçe adam gerek, köp harby bilermenler gerek. Şo bilen birlikde de aýratynam esger gerek. Ýa-ni bilermenleriň öňüne düşüp ylgar ýaly buýrugy ýerine ýetirer ýaly esgerler gerek. Ol ýaşlarym az. Sebäbi Türkmenistanyň milleti san taýdan görkezilişi boýunça köp diýilse de 5 milyondan geçti diýilse de daşary ýurda gidýänler köp. Şoň hasabyna da ýaşlar az. Ýurdun öz içinde orta mekdep oturýanlar az. Ýöne muňa garamazdan olara şol adam gerek. Eger biz Sovetler döwrüne ýatlasak, sebäbi Türkmenistan öňkü Sovetler döwründen çykan ýurt uruş başlanaýanna ýa-da uruşdan soňky ýerlerde Staline gatyp köp goşun gerek boldy. Olar adamlary uçdan tutmalylar. Häzirki ýurdun prezidentiniň alyp barýan syýasatyda şoňa çalymdaş, oňa köp goşun bölümleri gerek. Howlgara gulluga ekidilýän ýaşlaryň arasynda okuw ýaňy tamamlanan 18 ýaşyny dolduran ýaş ýigitleriň arasynda belki de ýokary hujaýyna girmegi meýilleşdirýän ýaş oglanlar, ýaş ýigitler bardyr. Olaryň harby gulluga howlgara çagyrylmagy ýaşlaryň özüne nähili täsir eder? Şunu bir göz öňüne getirsek. Elbetde ýaşlara agyr täsir eder. Ol bilen harby gulluga gitmek üçin belli bir derejede fiziki kämillik gerek. Adam kämil bolmaly, bir kämillige ýetmeli. İkinji bir tarapdan öňkü döwürde elbetde häzirim bardyr. Gulluga alynýan ýigitleriň, bolanlaryň agrymyny ölçek görýärler. Şonuň agramy aýdaly iň adymdan 50 kileden ýokary bolmaly. Ol bir eýen öz agrymyny alan kämillik ýaşyna ýeten, bişişip başlayan adam bolmaly. Sebäbi ol baran ýerine harby tehnika erketmeli, tüpüň atyp bilmeli, ylgap bilmeli. Gerek bolsa uly ýörüşlere gitmeli. Şonu başarmak üçin adama fiziki güç gerek. İkinji bir tarapdan daşary ýurda gitmek isleýän ýa-da daşary ýurda okuw giren ýaşlar, olar öz okuwyny gutarmasalar bolmaýar. Egerde daşary ýurda ýöwes edýän bir ýaş ýigidi ýolundan saklap gulluga alyp galsaň, demek bir kadry ýok etdigiň bolýar. Bir kadryň daşary ýurtda bilim alyp geljek, kämilleşip bir kadry ýok etmek bolýar. Bu öz elbetde bu däl, şoň bilen birlikde de goşundaky şert ýagdaý beýle bir öwürlükli däl, köp ýerlerde güýçe dayanýarlar. Şolar ýaly zorluklar olary gulluk etmäge höwesli edenok. Bir misallar, meselen Izrailde ähli ýaşlar gulluk etmeli. Şo sanyna gyýyzlar hem gulluk edýärler. 6 aý gulluk edýärler. Oglanlar onun has köp gulluk edýärler ýyllap. Ýöne
İsrail'daki ýagdaý başga, olara garalýşy başga, o taýda mümkinçilik başga. Şoňa görä olar şoňa höwes edip gidýärler, ulluga medýärler. Ýeňi özüm şol ýerde bolanymda gördüm. Meselem barlyk postlar bar, Çerket ýakasyny aýdaly Müsür bilen ýa-da Ýordan bilen Çerkede goloy barlayan ýerlerde durýan harby garwullar bar. Şolar ýaly bir ýeňil postlar bolsa, bir gorap bolaýçyk bir aňsat ýerler bolsa, şu ýerlerde gyzlar goýup durlar. Oglanlary has başgarak ýerde ulanýarlar. Hemem şoň bilen birlikde şolaryň bir juwanlyk, ýaşlyk höwesini döwmän, şolara bir hukuky taýdan azar bermän ulluk eder ýaly şert döredipdirler. Ine şol şert Türkmenistanda ýok. Indi Hudaý berde şu soňky döwürlerde esasan hususan soňky 3-4 aýyň dowamyny Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň ýurt içindäki habarçylary, çağlar daşary ýurtlarda okuyan ýene atalary jaň edilip harby häkimiýetler, harby resmiler şol ýene atalara jaň edip çağlaryny gelmeklerini tawsyrýanlygy, harby ullugy çağırýanlyklar barada maglumatlar gelip gowuşdy martyň aýagyna. Apreliň başynda da şeýle habarlar dowam etdi. Şol habarlaryň içinde ýene atalaryň arasynda çağlaryna jaň edip diýinjalşa gelmezligi ündöýändigi, eger gelen ýagdaýynda harby ulluga äkdilmek ähtimallyklarynyň bardygy barada olary duýduruş berýänligi barada habarlar gelip gowuşdy. Munyň ýa-da edil şu maglumatlaryň ýa-da aeroportdan harby ulluga gön äkdilýän studentleriň bardygy barada habarlar gelip başlady. Şu ýagdaýyň döremegi umumy howa nähil täsir edýär? Jemgyýetiň içindäki umumy howa nähil täsir edýär? Elbette bir jemgyýete agyr täsir edýändir. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň ýolbaşçysynyň alyp barýan umumy siýasaty göz öňünde tutulsa, ol soňky döwürde migrantlaryň öňüni almak barada birnäçe şäherler görmegi tawşyrdy. Şonuň üçin hem daşary ýurda gidýänleriň öňüni almak barada tawşyryklar berdi. Eger Türkmenistan daşary ýurtda okat ýören bir studenti ýygyna çağırıp getirip ýene-atasynyň täsiri bilen bolsun ýa-da onuň öz meýli bilen bolsun tapawdy ýok. Onu harby gulluga alsa, şol adam gaýdyp ýurtdan çykyp bilmeýär. İkinji bir tarapdan ol öz taşlak gaýdan okuwny ýangadan dikläp bilmeýär. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň ýolbaşçylary heme daşary ýurda gidenleri ýygyna getirýär. Şoň bilen birlikde de ýurtda gulluk edýän adamlaryň sanyny artdyrýar. Ýurtda gulluk edýän adamlar bolsa, Türkmenistan mut ulanyp bilýär. Ony işçi güýji hökmünde, hatda daýhan hökmünde, maldar hökmünde de ulanyp bilýär. Egerde biz ýatlasak, mundan öňkü döwlet maslahatlaryny ýurdun gorunluk ministri, şeýlekem içeri işler ministrligi nähili uly hojalyklary döredýändiklerini, maldarçylyk hojalygyny, ekin boýunça, bu beýleki ugurlar boýunça hojalyklar döredilýändigini aýdypdylar. Şu boýunça da hasabat beripdiler. Diýmek, eskerler şu hojalyklarda da hyzmat etmeli bolýarlar. Elbetde munyň özi ýene atalara ýakymsyz. Sebäbi öňrek men bir esker bilen gürleşdim. Şol gulluk döwrüne özüniň bir gedegem ýara atyp görmedigini gurrun berdi. Diýmek, şol wagt 2 ýyl gulluk etmeli wagty olar ýitirýärler. Olar şol ömrüniň bir bölegini, belli bir çägini boş geçirýärler. Elbetde munyň özi ýene atalara ýakymsyz täsir eder. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aryzlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Hudaý berde sözümizin soňuny ýene birje soraw bilen gurrun döşlügi tamamlasak. Ine şu ýerde harby gulluk barada gurrun etdik, bilim barada gurrun etdik. Ine şeýdirek jemlesek, Türkmenistanyň aprel-mart aýlaryna diplom ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sany uçap bolupdy. Häkimiýetleriň aýdýan ýokary hujaýlaryny okumasaň diplomyň ýurtda ikrar edilmeýär diýildi. Bu barada ozalym gurrun etdik. Ýöne
Täze maglumatlaryň fonuny şu mesele täzeden dolansak. Indi Türkmenistanlaryň bilim alyp biljek daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sany çäklendirildi. Ýurt içindäki ýerli ýokary hujaýlara girmek üçin para sorulýanlygy aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde iň soňky maglumatlara görä 12 ýyllyk orta mektepleriň 10 ýyllyk ediljekdigi, täzeden onuň möhletiniň gysgaldyljekdigi barada gurrunlar bar. Indi ýurdun bilim siýasaty bilen jelmesek, bu ýagdaýlaryň soňky bolup geçýän bu hadisalaryň gysgy we uzak möhletde ýurdun geljegine nähili täsir eder? Bu elbette bu täsir etmez. Sebäbi ýurdu dikleýän kadrlar, ýurdu östürýän, ýurdun içinde bar bolan mümkinçilikleri, peýdalanmaň ýollaryny öwredip bilýän diňe bilermenler. Şol bilermenler näçe az bolsa ýurt şonça da egwar ýagdaýa, agyr ýagdaýa düşýär. Bilermenler, alymlar ýurdu diňe açlykdan, horlukdan, hem yetmezçiliklerden çıkarıp bilýär. Türkmenistan men bu bolmasa kim-kimden Demirgazyk Koreýanyň ýoluna düşüp barýar. Sebäbi Demirgazyk Koreýada da adamlar hiç ýere çykmaly däl, hiç kimden Demirgazyk Koreýa girmeli däl. Şol düzgün Türkmenistanda da ýuwaş-ýuwaş ornaşyp barýar. Muň elbetde soňunyň nähili boljakdygyny aýtmak kyn. Ýöne munyň özi ýurdun sosial ösüşine yaramaz täsir eder. Sebäbi häzirki ýurtda bar bolan zatlar, Türkmenistanyň gadanan zatlary, ilm arkaly gadanyldy. Ýagny ilmiň netijeleri. Biz iň bärkisi paýtçylyk görelýär. Gowaça geçen asyryň ortalarynda ekilýän gowaça bilen geçen 20-nji asyryň aýagynda ekilýän gowaçanyň arasynda gaty uly tapawut boldy. Alymlar has uňat, hasylly gowaçanyň tohumyny almagy başardylar. Şolar ýaly buğdoýum şeýle. Egerde buğdoy kämilleşdirilmese, onu göweren ýerinden kuşlar ekilýärler. Ýöne ol kämilleşdirilenne, seleksiýa geçilenne, seçilenne ol täze bir hasyla, has bolumly bolmagy mümkinçilik barýar. Şol işleriň baryny etjek ýaşlar, daşary ýurtda bilim aljak adamlar bizde bolsa, ähli ugur boýunça ýaşlara bilim berer ýaly mümkinçilik ýok. Türkmenistan agrar ýurt, owugaçak ýurdy. Şol ýurdun bar kadryny taýýarlayan Türkmenistanyň Gowy Hojalyk Universiteti diýilýär. O ýerde de diňe sanlyca fakultetler bar, diňe sanlyca uğurlar var. Beýleki uğurlardan bilimi ýaşlar diňe daşary ýurda gidip almaly bolýarlar. Egerde onuň ýoluny bekleseň, onu şol ýaşlar kämilleşmez diýip pikir edýär. 12 ýyllyk barada da şeýle. Sebäbi 7 ýaşynda mektebe baran, 7 ýa-da 6 ýaşynda mektebe baran oglun ýa-da gyz 10 ýylyň dowamyna yeterlik bilim alyp bilmeýär. Ol orta mektebe, orta bilim diýilýär. Ýagny orta mektebe kadal guturan adam her bir uğurdan nähili de bolsa bir orta derejedäki göz ýetime eýe bolýar. Egerde ol mümkinçiligi kesseň, adalsaň, onu ol şol mümkinçiligi alyp bilmeýär. Gaýta men pikirimçe mekteplerde ýöreteleşdirilen mektepleri göretmek ýa-da bir mektebiň özünde ýöreteleşdirilen sapatlary esaslandyrmak has peýdaly bolardy. Meselem matematika boýunça, biologiýa, chimiýa boýunça, humanitar ilmler boýunça ýa-da beden terapiyy boýunça şol mektepde bar bolan okuwçylar seçilip şol ugur boýunça aýry-aýrylykda bilim berildi. Şoň bilen birlikde de ählisine hökmany suratda daşary ýurt dilleri öwredilse, onda kadr ýetişmegi, okuwçy ýetişmegi mümkin. Ýogsa ýagdaý gaty agyr bolar. Gysgaça aýdanymyzda şu okuwyň täzeden 12 ýyllykdan 10 ýyla düşürilmegi ýa-da bolmasa daşary ýurda okuw diýen raýatlaryň ýolunyň baglanmagy, öz-özünden düşünükli zatlar siziň aýdýanyňyz näme peýda görýär şundan? Siýasy güç nähili peýda görýär? Şu kime peýda şu? Indi biz öň kolhozçy diýädik-de, ýa-da daýhan birleşigi. Sebäbi ýokardaky güç şol daýhan birleşiginde işlejek adamlaryň sanyny artdyryp bilýär. Ýokardaky güç Aşgabatyň köçesini süpürýän adamlaryň sanyny has artdyryp bilýär. Şoň bilen birlikde de ýokardaky güç mektepleriň mümkinçiligini peseldip, çölde goýun wakýan adamlaryň sanyny, sygyr wakýan çopanlaryň sanyny has köpeldip bilýär. Olara şol adamlaryň sanynyň artmagy gerek bolup durýar.